Assalamu alaikum vatandaşlar. Bugünkü çıkışımı Akyar'ın arasındaki iki kişiye yüzlenme diye adlandırdım. Birinci, Cenab Orazov Meret Bayramovich. Dak çortu nirden Cenab bolýany Meret Bayramovich size yüzlenýän. Türkmenistanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Meksikada, Kanadada adatdan daşary we dolugy týarly ilçisi bolup işleýän. Ýa-ni 20 ýyl. 2001-nji ýylyň ýanwaryndan bäri. Sen 90-njy ýyllarda Owa Hojalyk institutynyň rektory, Magtumul adyndaky universitetiň rektory, bilim ministriniň ornwasary bolup işläpsiň we sen Niýazowyň esasy maslahatçylarynyň biri bolanyň üçin Türkmenistanyň halkynyň bilimsizleşdirilmekde we aň ruhy taýdan edilen genotsidde seňe meliň bar. Fizik matematik ilmlaryň doktorlugy gorapsyň, bazar iqtisadiýatyna geçmek boýunça doktorluk gorapsyň. Halka bir gram peýdasy degmedik bolsa, men 26 ýaşly oglan bolup, öz watandaşlarymyň adyndan beýle doktorlugyň üstüne tüýkürýän. Ýaşyň 70-den geçipdir. Diktatura rejimiň ikisine de 20 ýyllap Amerikada diplomat bolup ýaşap, duruň diýip bilmediň. Bu yüzlenmäni seni ýamannap oturmak üçin näle, seni halkyň tarapyna çagyrmak üçin etýän. Amerikada millionlarça dollarlyk emlägiň bar we halkyň şu wagtky ýagdaýynda kömegi gerek. Oğul nur doganmyz senki ýaly emlägi bolmasa da oňardygyňdan kömek etmek üçin ilgaýa. Şonu gördi, uton. Ýa-da seňe men Türkmenistandaky ulaly oňalmadyk ýaşullardan tapawdyň almadymy? Seniň we sen ýaly daşary ýurtlarda özüni tutan guruply watandaşlarymda şuň gününe, halkyň agyr gününe pul kömegini etmäge çagyrýan. Bu dilegçilikler, bu siziň watanyň öňündäki borjuňyz diýip düşünýän. Şu pullaryň näme gerekdigini häzir inniki şahsa etjek yüzlenmämde düşündireýin. O şahsam Akyanyň arasynda. Hormatly Muhammed Düýeji, ýaşuly. Ilki bilen şu Mars protestiniň talaplaryny, öwredýän talaplaryňyzy bir diňläp görüň daşyndan. Näme saýdyp bereýin? Daşary ýurtda işläp beren watandaşlarymyň ýyzynda galanlar bilen habarlaşyp bilen oklar. Lewaply doganlarymyzy öýleri ýykylanlara öýleriniň düzeldilmegi gerek. Türkiýedaky işläp beren doganlarymyz ýurda pulny uradyp bilen ok. Daşary ýurtdaky okap beren studentler pul alyp bilen oklar. 200 goloy watandaşlarymyz Hindistanda çykgynsyz ýagdaýda. Ýene-de bir näçe meseleleri gozgap hökümetden talap etmeli. Indi şu taýda sagdyn pikirlenip bilýän adam şu agzalan meseleleriň hemmesiniň el kömegi ýa-da pul kömegi bilen çözülýän meselelerdigini düşünýär. Eger ogurlanýan pullaryň 1000den biri şu ýurdun daşyna çykarylýan milliardlaryň 1000den birinden hem az bölegini şu meselelere gönükdirse, hökümet şu meseleleri çözmek üçin şu pullaryň azajygyny gönükdirse, onda biz ýene hökümete taňry arkasyna edip agzymyzy ýumyp oturmalymy? Şu zatlara düşünüp analiz edip bilýän bolsaň, hökümetiň halky köşeşdirmek üçin ýalandan etjek hereketleriniň öňüni almagy kömek ediň. Eger şular ýaly pul bilen çözüp bolýan meseleleri öz aramyzda halk bolup az birlikde çözüp bilsek, döwletlen fondlara her kim aktiw gatnaşsa we netijede kösenýän raýatlamada ýardam berip bilsek, onu halk üçin diňe boş gurrun dälle bir iş edilligi bolar. Hemem has jebitleşer we her kimiň bar aladasy şu haramzadany we hökümeti ýok etmek bolar. Käbir ýoldaşlarymyz saparaň alyp barýan başyny başlanan işini dogruman çykaryp bilen oklar. Şu derňewler diňe ogurlanan pullaryň derňewi däl. Bu biziň 30 ýyllap işlän dawa nazawymyzyň pullary. Şu işleň netijesinde biziň bilmeýän duşmanlarymyzyň ýüzünden perde syýrylýar. Hani kim bilýär şu wagtda çenni kullakyflar diýilýän tohumyň halkyň duşmanlygyny? Belki ente kän adamlar duşmanymyz bilmän ýatanlar. Duşmanyň kimdigini bilmän gözüň ýumyp nähili hereket etmeli? Şu kim akyl näçe söwseň azda şu haramzada tohumy kördekinligi bilen bir strukturan döwlet derejesinde saklap bilmegi üçin kimlerden gollok alyp otyr, şonu öwrenmeli. 2030-njy ýyla çenni milli maksatnamamyzy häzirki gününe her adam başyna 32 000 Amerikan dollarlyk bir ýylda satyn alyp biljelik içerki önüm bolmaly. Yani 5 milyon halka bir ýylda 160 milyard dollarlyk. Gazda boş bolsa, hano pullar?
Eger halk üçin bir iş edip bilmeýän bolsak, şol işi edip bilýän adamlary gollamany oňaralýar. Muhammed ağa, sen şol okeanyň arasyndan gyjalat berip gyýgyrmasaňam, halk 30-njy may bolmasa iýun bolmasa iýul köçe çykýa tagam. Her kimiň sabr käsesi dolly. Şu ýigrençler bilen köçe çykylandan soň, şu negatiwi dogry ädimlere gönükdirmeseň wagtyny, iş işten geçen soň senem Halmurada da Saparaga hiç kim saklap bilmez. Şoň üçin beýle analiz etmäge ukuply bolsaňyz, ätmeli ädimleri hasaplap, diňe birinji ädimini gurrun berip gyjalat berip oturmaň, ikinji, üçünji ädimlere maýdyň. Halkyň özü tagam çykjak bolup otyr. Sizin üýüşüp çykmaň diýseňizem çykýa halk. Az galdy. Wagtyňyzy waka şu ikinji, üçünji ädimleri aýdyp beriň. Edil şu günden haramzadalar hökümeti ayna Muhammed ağa dogry aýtdy diýip gümüni çekip gidäýenne-de. Täze saýlawlara çenni, geçici döwrüň hökümeti barada aýdyp beriň. Şol bir zatlar gaýtalap oturýarsyňyz, maňa käwat 10 musaýfy atlatdy. Olam tribunadan gaýgyryp oturýardy gyjalat berip. Ýöne ol hökümeti öwüp gaýgyrsa siz ýamannap gaýgyrýaňyz, o prezident öwüp gaýgyrsa siz hem ýamannap. Gaýrat edip halk bähwitli iş etmäne başlaryň. Watandaşlar, az galdy, sabr edip akylly hereket edeliň. Öňem şu sowatsuzlygymyz ulanyp eksperiment baryn geçirdiler biziň üstümizde. Inni özümiz oýnatmalyň. Dogry, menem namys etýän. Aýal gyzlarymyz, uýalamyz. Öňe geraýynyň öňüne dyýda çöken ýigitlerimiziň ojagyny saklamak üçin çydap öýüň içinde aglap gezdiler. Innem öz agysyny daşary ýurtda internetde paýlaşyp bilýänlere paýlaşýa, näçe tan uýalamyz bolsa ýurduň içinde agysyny daşyna çykaryp bilmän ýatyr. Menem namys etýän. Ilki bilen olara gollaw bereliň oňardygymyzdan. Menem namys etýän, biziň aksakal Kethuda diýmeli ýaşullymyz öz imanyny satyp edip bolan hereketlerini görüp menem namys etýän. Öz gara öz oglanyňyz şuulçulukdan imanyny satyp şuulçulukdan maşgaly ekleýänlikler üçin menem namys etýän. Ýöne bir köçe çykylandan soň, ondan soň biziň öýümüz hem şo köçe bolmaly, halk bolmaly, biziň öýümüz şo halkyň arasy bolmaly. Ýöne bugüne 40 san bolup, ertirem 50 san bolup çykyp tejribe toplamaly däl. Bir çykylandan soň tä şo ýurda baryp diktatura ýok edilip täze hökümet düzülýänçe biziň öýümüz ýok bolmaly. Ana özümizi maliýe tarapdanam, moral tarapdanam şoňa taýýarlamaly. Belki sen kime ýaş başyňa akyl berýän diýip bilersiňiz. Ona maýdaýyn. Mektep döwrüne ruhnama mukaddes diýseler şo muka diýip ulanan bolsamam, mektep okuwçynyň watan üçin edip biljek iň uly işini dünýä boýunça bilimde baýdygymyzy galdyrdym ýokol. Daşary ýurt okamdy. Türkmeni barany diýip ýören nasist molumnyň ýüzüne tüýkürip, tutuş Rossiýa boýunça bilimde baýdygymyzy ýokary galdyrdym. Gapdalymdaky ýüzlerçe okuwda kösenýän oglan gyzlara sowatsyz diýmesinler oşulara diýip mugut elimden geleni etdim. Ýurda baryp işlemde korrupsiýa garşy işleýän pudonda ýöne koýup naçalnik başlygynyň başlap şo pudon zamprady kabmin naçalnik kabinetine girip titretdim. O üstümden her hil zat ýazyp gen prokuratura çenni işim gitse-de soňra çenni görüşdim men. Bak şu wagt ýüzüm açsam duşmanyň eline koz berdigim bolar diýip düşünýän. Şoň üçin ýüzüm açamak men. Diňe ýurduň daşynda da şu wagt ýurduň içinde de ýüzlerçe oglanyň men pikirimi diňläp, meňle pikirdeş tarapdarlarymyň bolanlyk üçin men şular ýaly arkaýyn urlaýan. Bugun bolýan zatlara gahar edip eddim asan bolsam bagyşlaň. Yani öz şahsy bähwidiňizi graf ýüşürip, soňra çenni gitmäne taýýar bolup, ondan soň köçe çykyň. Diňläniňiz üçin hem sag bolun.